В доме модели Ашхабада прошел показ туркменских национальных костюмов. Мероприятие организовали в рамках статуса города как участника сети творческих городов ЮНЕСКО по направлению дизайн. На подиуме были представлены костюмы для летнего сезона. Основу коллекции составили традиционные образы в современной подаче. Qadim keştelerden kurtoğuçuk, tevbend, gulyaydı, içiyana yani keşteleri bir ağlak geçenmede bu konu eyen hadir kadama övüşünü bilen dürlü övüşünlerin kayratini bilen dürlü naqşlar kalmak bilen hadir dürlü libaslarımız Türkmenin gelin giydilerinin bedevi Türkmenin gelin giydilerinin toyları giyen acayip bir eser bolup duruyor. Şeýle acayip milli gymmatlıklarymyza uly sarpy goýan gahrymanlar gahryman serdarymyza köp sag bolsun aýdýarys. Türkmen halkyny bagbaktyn goýuny ýaşadýan Türkmen sunugatyny, Türkmen medeniýetini dünýäge ýaýmakda uly mümkinçilikler döredýän gahrymanlar arkadaly gahryman serdarymyzdan janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun. В показе приняли участие модели из местных агентств, а также мастера, работающие с текстилем и ручной вышивкой. Все изделия выполнены в Туркменистане. Ашхабад стал участником программы ЮНЕСКО в 2021 году. Цель инициативы – поддержка креативных индустрий. Город входит в список вместе с такими участниками, как Берлин, Мехико и Глазго. Показ в Доме моделей стал частью программы локальных мероприятий, направленных на развитие культурных практик и поддержку национального костюма. Организаторы не делали акцент на коммерческом продвижении. Главное внимание уделили ремеслу и техникам изготовления одежды. Публика приняла показ спокойно. Зрители, студенты, преподаватели, работники творческих объединений и приглашенные представители общественных организаций. Alaytada keşteçilik sunuty bir de miras bolup durýar. Bu barada milletimizin nusbalyk käbesi oglawat enemizin özüniň Türkmenistanyň medeniýet merkeziniň döwlet muzeýine goýulan içýan agazly kurtösiniň goýulmagy bulan bolsa bir denanlara nusbalyk mektep bolup durýar. Bir keşteçilik merkeziniň geňe agdalary bolup öz tasdiklanan mailnamamyza laýyklykda döwlet muzeýine gidip geçte edilen kurtany öz agdalarymyza görkezip durýar. Hemem şondan öwrenip durýar. Miras bolýar. Ol almytaýdan öwrenilmäge, goralmaga, hemem geljekki nesillere ýetirilmäge nasip bolup durýar. Bizden anlara döret beren ajaýyp mümkinçilikler üçin gahrymanlar arkada gahryman serdarymyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. İl ýurt bähwetli dünýäni sok beýik işlere başlyklary beklenýär.